Massagatda çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň Mehriban käbesi, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyň enesi Oglawat ejeğiniň geçen ömür ýolu bardy durup geçdiler. Hemde Oglawat ejeğiniň durmuş ýolunyň türkmen zinanlaryna nusgulyk ýol ýörelgi bolup durýanyny ýatydylar. Belen keçilşi ýaly manyly ömürni Mehriban ojagyny, nesil terbiýesine bagşladan Oglawat eje watan söýjüligiň, insanperwerligiň, adamkärçiligiň, maşgala mukaddesligine wefadarlygyň, milli kymmatlyklara söýgüýüniň belent nusgasyny görkezdi. Onuň çağlyk döwri geçen atyryň uruş ýyllaryna gabat geldi. Uruşdan soňky agyr ýyllaryň, ondan soňky döwrüň kynçylyklaryna ol öz ýyl güni bilen deň çekişdi. Onuň bütün ykbaly öz halkynyň ykbalydyr. Oglawat ejeğiniň ömür ýoly, durmuş nesiller üçin görelli mektebine urly diýip çykyş edenler aýtdylar. Oglawat eje maşgala kymmatlyklarynyň gadyryny ören gowy bilýän, ömürüň manysyny halal ýaşamakda görýän parasatly zinanlar. Ol prezidentleriniň iň gowukaly käsitleri özüne jemlemegi, watan söýji, himmet taraplan kämil ilhalar adamlar bolup ýetişmek üçin köp tagalla etdi. Ýani ýoldaşy Mälik Gulagy bilen bilelikde prezidentlerini türkmen maşgalasynyň iň gowy däpleri esasyny terbiýeledi. Gahrman Arkadagy Gahrman serdarymyň durmuş baskançaklaryny öz ine atasynyň görelli sapaklaryna başladylar. Milli liderimiziň nyktaşy ýaly iň gowukaly käsitler, başarnyklar, inileriň mähirli bakşy, ihlasy, aladasy bilen prezidentine geçýär. Gahrman Arkadagy prezident daragat bolsa kökleri aty inedir. Daragtyň saýasy, miwesi köklerine baglylar diýär. Ine şunna hem Oglawat ejeğiniň Gahrman Arkadagy Gahrman serdarymyň kemale gelmeginde neneňsi uly hyzmatlary bitirenligi düşünüklidir diýip çykyş edenler bellediler. Masat bilen utgoşuklukda bu ýerde geçirilen sergi Oglawat ejeğiniň milli kymmatlyklarynyň döwrüwap derejede ösdürilmeginde, halkymyzyň asyrlary aşyp gelýän ýörelgileriniň dowam etdirilmeginde, eli işlerine juda ussat halipi hökümünde bu beýik synoty nesilleri geçirmekde, münasip şagirdler ýetişdirmekde ören uly işler bitirendigine göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Ýa-da ýaşlar üçin eni mamalaryň asyrly zähmeti görüm görellidir. Elinden çykan işleri bahytyny ýetip bolmajak nusgudyr. Nesilleri ýetişdirmek, milli kymmatlyklary dowam etdirmek we ösdürmek ugruna köp taraply işler bilen Oglawat ejeğiň ömür ýoly türkmen zinanlary üçin beýik mektepdir diýip muzey işgälerini ykdymak bilen sergidäki kymmatlyklar bardy görünmerdiler. Eni mamalaryň bize miras goýan el hünäri, şol sanyny alagy örmek synoty ýaş nesillerde ruhy medeniýet terbiýelemegiň milli mektebidir diýilip serginiň dowamyna bellenildi.